Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Halily. Türkmenistan yapık binalarda we söwüşdün otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny 10 günüň galmagyny uly dawara bilen belledi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen mediasynyň maglumatlaryna görä, dawaralar bir wagtda Aşgabat şäherini we Mary welaýatynyň Galkynş gaz ýatagyna geçirilipdir. 7 sentýabrda Galkynş gaz ýatagyna gurnulan sahnalaşdyrylan bayramçylykda 17 sentýabrda Aşgabatda başlanjak Aziýa oýunlaryna ulanıljak ala üçin ot ýakmak dawarasy hem geçirildi. Tamdyryň odunun otlunun alawy Aziýadanyň açyljak wagtyna Olimpik stadionuny atlylar alyp bararlar. Ýeri gelende ýatlasak, oýunlary 500 gün galmagy münasibetli ýurt boýunça atly ýürüşe badalga berilipdi. Türkmen mediasy muny deňi taý bolmadyk ýürüş diýip arşa galdyrsa da, Azatlyk Radiosu atlylary garşylamak üçin adamlaryň bir näçe gün öňünden mejburi ýagdaýda çöle eltilenligi, hiç hil amatlyklar göz öňünde tutulmadyk şertlerde adamlaryň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşanlygy dogrusyny maglumatlar beripdi. Alawy otlamak dawarasyna bu çäräni Aşgabatdan teleköprü arkaly syňlayan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ak patasyny berdi we Aziýadanyň ýurdun awreni has belende götürjekdigini ýene bir gezek tekrarlady. 5-nji Aziýa oýunlary bizim üçin dünýä bileşigi üçin hem aýratyn ähmiýetli taryhy wakadyr. Şol bir wagtda adam hukuklaryny goraýan halkary gurumlary türkmen häkimetleriniň Aziýada taýýarlygyny çägine adamlaryň jaýlaryny özüne hiç zat ýa-da ýeterlik kompensasiýa bermän ýumurýandygy dogrusyny aladalanma bildirip hasabatlar ýaýradypdy. Soňky bir näçe ýylyň dowamyny Aşgabatda we onuň eteklerini paýtagty awadanlaşdyrmak şgarasyny müňlerçe jaý ila tarasyny perestroýka adlandyrylýan goşmaça otoglar ýer bilen ýeksan edildi. Mundan başga, oýunlaryň öň ýanyny resmiler paýtagtda alkogol içkileriň sewdasyny gadagan etdiler. Ýurdun beýlik sewitlerinden gelýänleriň hereketlerini çäklendirdiler. Odolku tutsaglary oýunlaryň geçýän ýerlerinden daşda durmagy tawşyrdylar we şäheri üýsiz haýwanlardan arasalamaga synanyşdylar. Bu ýagdaýlaryň fonuny Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy topary geçen aýda Aziýanyň Olimpik Geňeşine ýüzlenip Türkmenistany onuň adam hukuklary barasyndaky borçlaryny ýatlatmaga çagyrypdy. Ýeri gelende bellesek, Aziýada oýunlary we oňa görülýän giň gerimli taýýarlyklar Türkmenistanyň dünýäniň bazaryna energiýa serişdeleriniň bahalarynyň pese gaçmagy sebäpli iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligi aýdylýan döwre gawat geldi. Aziýada bilen bagly karşılanylýan çykdyjylar barada maglumatlar berilmese de, oýunlaryň geçjek Olimpiýa şäherçesi we bu çäre gawatlanyp gurulan täze aeroport üçin adyndan 7 milliard dollaryň goýberlenligi ma'lum edildi. Şeýle de häkimetleriň biznes wekillerinden we büdjet işgärlerinden oýunlara meýletin gatanyş diýip, zor bilen pul serişdelerini toplanlygy barada maglumatlar bar. Ýokarda hem belleşimiz ýaly, oýunlary karşılanylýan serişdeler barada hökümet ilata hiç ýyly maglumat bermän gelýär. Emma deňişdirim üçin aýtsak, 2012-nji ýylda Londondaky Olimpiýa oýunlaryna 10 milliard 400 milyon dollar karşılanan bolsa, 2016-njy ýyldaky Rio de Janeiro'da Olimpiýa oýunlaryna 4 milliard 600 milyon dollar maliýe goýberilipdir. Penşenbe güneden çıkışının dowamyny prezident Aziýada gatnaşjak türkmen türgenleriniň gowy netije görkezmeklerini watanyň öňündäki borç diýip hem atlandyrdy. Inni huzur aýratyň bilen görkezim netijelerini getirin ýurdumyza şan şöhrat hem Şeýle de Penşenbe güni Olimpiýa şäherçesiniň düzümine girýän 2 sany desga, ýagny alawyň ýerleşdiriljek ýer bolan atyň kellesini şekillendirýän heykel we howuz dünýä boýunça ululugy bilen tapawutlaryny hem Guinness'in rekordlar kitabyna girdi.